Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. İran häkimetleri Türkmen sährada ýaşaýan etniki türkmen maşgalalaryna doglan çağalary türkmen adamatlarynyň dakylmagyny bir näçe ýyl bäri gadagan edip gelýär. Köp sanly türkmen bu gadagançylykdan şikayet edýär. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny İrannaky etniki türkmen azlyklaryna türkmen adamatlarynyň gadagan edilmegi, bu gadagançylygyň milli azlyklaryň hak hukuklaryna çapraz gelmegi hemde bu meseleleriň aňyrsanaky mümkin bolan sebäpleri barada gurrun edilýär. Gepleşigimizde Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumurady hemde Ýewropadaky türkmen diasporasynyň wekillerinden dilçi alim Araz Peruş gatnaşdy. İrannaky türkmen azlyklarynyň arasynda türkmençe adam atlarynyň gadagan edilmegi boýunça maglumat barady. Ilki başda habarçymyz Şamerdan Ulumurady bilen söhbetdeşlik geçirdik. Şamerdan ulaga İran'da ýaşaýan etniki türkmenlere türkmen atlaryny dakmagyň gadagan edilýänligi barada maglumatlar bar. Siz İran türkmenleri bilen aragatnaşyk saklaýarsyňyz. Şu mesele boýunça sizin ähli maglumatlar bar? İran türkmenleriniň wekilleri WhatsApp, telefony we beýleki ulgamlar arkaly meniň bilen aragatnaşyk açyp, şo İranyň hökümeti türkmençe ad takanlara kimlik kartynyň berilmeýändigine, raýatlyk kartynyň berilmeýändigine aýtdy we Türkmençe adyň da kılmagynyň şo türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde gadagan edilendigini ma'lum etdi. Elbetde her kim çağasyna ad takmak bir şahsy mesele, isläni dakmaga hakkı var. Şonu İran hökümeti gadagan edipdir. Şol türkmençe adlary dakmagy gadagan etdi diýip şu İran türkmenleriniň wekilleri bize habar berdi. Misal üçin ya Şaymerdan Kulya, Allah verdi ya Dudugly, şonuň ýalak bir türkmençe adlar bolsa, şonu dakmagy gadagan edipdirler. Misal görkezsek başga da şonuň ýanak ençe misallar bar. Farsça adlar dakylsa, şoňa kimlik kart berýär bolmasa, şu kimlik karty beren ýok. İran hökümeti Türkmençe adyň täze dünýä inen çağamlara dakylmagyny gadagan etdi diýip bize gurrun berdi. Adynyň tutulmagyny islemedik İran türkmenleriniň wekilleri. Çünki olar gorkya adyny tutulsa Azatlyk Radiosyna bize kynçylyk görýärler diýip. Türkmençe ady dakyp dokument almak üçin, kart almak üçin hökümete 100 ton adamlara gepleşip bermekden çekindi. Sebäbi Sotaýda gorkya İran hökümetinden bize habar berip gynamalara duçar ederdi. Şonuň üçin olar ses berip bilmediler. Ýöne şo mesele Azatlyk Radiosunda gozgalsa diýip olar haýyş etdi. Türkmençe adymyzy dakmagadan hökümet tarapyndan ruhsat berilen ýok. Şeýle kynçylyklara duçar edilýär. Medeni hereketler etmäge de biziň çäklendirmeler bar. Türkmen dilinde bir çap edip oku ýazyw bu orada hem kynçylyklar bar diýip İran türkmenleriniň wekilleri gurrun berdi. Şamerdan maglumatlary görä, sizde bar bolan maglumatlary görä, şu täze talap haçanyň bäri başlap dur. Şu barada nähili takyk maglumatlar bar. Birem İran häkimetleri haýsydyr bir kanunçylygy ýa-da resminama esaslanýarmy şeýle talaplary etmek bilen? Indi bir resmi maglumat bu ýaýradylmandyr elbetde. Şu resmi maglumaty halk idaralary ýüz tutsa täze doglan täze dünýä inen çağasyny registrasiýany adyny ýazdyrmak üçin, raýatlyk hasabyna goşmak üçin ýüz tutsa, şoňa türkmençe ady bolsa, ady türkmençe bolsa şoňa kart bermendir. Birinji, ikinji hem soýerde siz eger bu türkmençe ad taksaňyz, onda biz kart berjekler diýip aýdypdyrlar. Resmi taýdan bir yglan edilmese de şeýle dökdüşler bu etler göredipdir. Şo türkmençe adyny da kılmagyna. Indi şu ýagdaý köp wagtbary dowam edip gelýär. Bu kynçylyk bizi sesimden çykaryp bilen ýok. Ses çykarmakdan hem gorkýar. Ses çykarsaň billere soň iberlenmelere duçar edilýär. Beýnamalara duçar edilýär diýip İran türkmenleri gurrun berdi. Elbetde bu esli wagtlary şeýle kynçylyklar İran türkmenlerine garşy alınıp barlyana çemeli. Onların aýdyşlaryna görä.
İranly türkmenleriň sözlerine görä etniki türkmenleriň täze doglan çağalary türkmen atlarynyň İran häkimetleri tarapyndan böwetlenmegi şamerden bolan näil bolup geçýär. Meselem, İran häkimetlerine türkmen adam atlarynyň sany barmy? Olar nädip atlary türkmen ady ýa-da türkmen ady däl diýip kesgitleýär. İran türkmenleri bu barada näil maglumat berýär? Bilişimiz ýaly asyrlaryň dowamynda türkmen adam atlary arap pars atlary bilen garşdy. Meselem, Muhammed, Ahmet, Mahmud ýa Ibrahim, Ismail ýaly atlar türkmenlerde de bar, İranlarda da bardyr. Göze ilýän anyk atlar İran häkimetleri elekden geçirýär. Ýani siz bir näçe atlar agladyňyz? Indi aga oturga köp atlar var, türkmençe atlar bolýar. Şol türkmençe atlaryň da kılmagyny o ýerde gadagan edipdir. Resmi taýdan bolmasa da şol baran ýurt tutan adamlara şo resmi kartyny berilmeýändir aýdylýar. Indi şol parsça adam da kılmagyny maslahat berýär. Bize parsça at dakyn diýip so resmiler aýdýar. Ondan soň biz size raýatlyk kartyny berjek diýip aýdýar diýip İran türkmenleri burun berýär. Şeýle ýagdaý durapdyrda türkmen atlary öňün elbetde bar, öňün türkmenleri ady türkmençe atly adamlar İran türkmenleriniň arasynda köp ýöne soňky döwürde şol çağalara türkmençe ady dakylsa oňa täsirçilikler dürüp başlapdyr. Şo esasen täze dünýä inen çağalaryň gaýatlyk asanyna girizmekine kynçylyklar dürüpdirdi. Hormatly dinleyijiler, biz gepleşigimiziň şu ýöründe İrandaky etniki türkmen azlyklarynyň syýasy, medeni we jemgyýetçilik şertleri, şol sanda olary türkmen atlarynyň İran häkimetleri tarapyndan gadagan edilmegi barada dilçi alim Araz Perwiş bilen geçirilen söhbetdeşligi eşitdirýäris. Arada sizi dünýä türkmenleri gepleşigine hoş gördük. Bugünkü gepleşigimizde İran häkimetleriniň ýurtda ýaşaýan etniki türkmen maşgalalarına doglan çağalary türkmen adamatlarynyň dakylmagyny gadagan edýänligi barada gurrun edýäris. Şeýle maglumatlar bar. Muny yerli etniki türkmenler tasdikleýär. Bu bilişimiz ýaly öğrençiligi mesele İranyň hökümeti öz raýatlaryny iň bir ýöneköy hukuklarynyň, medeni hukuklardan, adam hukuklarynyň az saýlamak hukugynyň mahrum edýär. Siz İranyň syýasy, medeni, ykdysady we jemgyýetçilik ýagdaýlary ýakyndan bilýärsiňiz. Eýsem, siziň pikiриňizçe İran häkimetleriniň baş maksady şeýle gadagançylygy girizmek bilen, türkmen adamatlaryny gadagan etmek bilen näme maksat edinýär? Olaryň maksady näme? Munyň sebäpleri näme bolup biler? Şeýle-de ýani öz ara gurrun döşlüğümüzde siz belläp beşdiňiz. Käbir adamatlar barada ýa bir spisek barada gurrun etdiňiz. Sana barada, şu barada dinleyijilerimiz bilen öz garaýşlaryňyzy paýlaşaýsaňyz. Bu baradaky gurrunlar indi bir 4-5 ýyl bäri agdalýan mesele we türkmenleriň arasynda hem odaly protestum döredi we bir tobar adamlar hem şoňa garşy çykdylar. Käbir adamlar men öz gulagym bilen eşden ýagdaýlarymda ýanky öz ejesiniň adyny türkmenlerde şeýle bir adat bar. Ejesiniň ýa hakasynyň adyny täze doglan çağasyna. Şolardan biri maňa aýtdy, şo men şu ejemiň ady, şu ejemiň adyny dakçak diýip aýdymda şoňa ruhsat etmediler diýdi. Şolar ýaly ýagdaýda ýanky döwlet tarapyndan şolara belli bir list berilipdir, ýa bir sanaw berilipdir. Her kim täze doglan çağalaryna aýsa atlar dakçak bolsa şol listiň içinden almaly. Ol listiň ýa sanawyň içinde de ýanky türkmen atlary o derejede däl. Mysal üçin Ahmet ýa Mahmud ýa Ali diýdikler, bulardan hemmesi arapça ýa-da parsça, ol parslarda da araplarda da bar. Emma türkmenlerde ýanky türkmenliň öz atlary bolýar, mysal üçin Dangatar diýä ýa beýleki diýä, şolar ýaly atlary gadagan etipdirler. Munyň bir sebäbi ilkinji rawatda ýanky İran Islam Respublikasy amala aşyrylanyň soňra türkmenleri beýleki türkmenler bilen, laçyda Türkmenistan bilen ara gatnaşyklaryny kesmäge synanyşdylar. Mysal üçin şol ýanky serhedin ýakasyna parslary ýürüýte göçürüp getirdiler. Türkmenistan bilen türkmenleriň arasy bölünüşeydi. Bu tobar ýerleri şol adamlary göçürüp getirdiler we Türkmenistan bilen şolan gatnaşyklaryny kesmek maksady bilen ýa-da Türkmenistanyň medeni täsirleriň gelmeginiň öňüne almak maksady bilen edilen işler. Şondan soňra da ýanky şol türkmen atlaryny dakmak diýen ýa türkmen atlaryny gadagan etmek diýen şolar ýaly atlar çykdy. Bu arada ýanky türkmen intellektuallarynyň arasynda bir protestler turdy. Olar bilen ýanky döwlet bilen hem gurrun etdiler. Olary da men eşitişime görä bir dogry jogap bermen ýa-da näme üçin gadaganlygyny aýtmany, ýöne olary diňe başga atlar kense şol atlar alyp bilýäňiz ýa beýleki biz musulman atlar musulmança bolmaly ýa islam bolmaly ýa parça bolmaly. Şolar ýaly deliller bilen olary başdan sawyp
beripdirler. Dimek İran'ın hökümeti etniki türkmenleriň Pars milletine mahsus ýörelgeleri eýermegini talap edýärmi? Olaryň asimilirlenmegini isleýärmi? Şu ýerde ýeri gelen asimilasiýa we integrasiýa barada gurrun etsek arada. Meselem, siziň özüňiz hem köp ýyllaryň dowamyny Germaniýada ýaşaýarsyňyz. Germaniýada köp milletli ýurt, meselem ol ýerde millionlarça türk ýaşaýar. Ýöne mänim ýaly demokratik ýurtlarda esasan günwatar ýurtlarda häkimiýetden adamlaryň dominant medeniýete asimilirlenmegini däldi, olaryň integrasiýa etmegini isleýär. Ýagny şeýle saatlaşygy esaslandyrmak isleýär. İrandaky soňky gadagynçylykları sizin belleşiňiz ýaly 4 ýyl bäri dowam edýän şeýle gadagynçylykları asimilasiýa we integrasiýa nokdaý nazaryndan çemeleşdik. Bu barada dilçi alim etnograf hökmüne nämeler aýdyp bilersiňiz? İranlyň bolýan zatlar, bolup geçýän zatlaryň hemmesi integrasiýa däl, ol asimilasiýa gönükdirilen zatlar. Ol diýmek ýa-ni türkmeniň kimligini öldürmek ýa dargatmak maksat bilen edilýän zatlar. Munyň hem elbetde köp delilleriň bolmagy mümkin. Birinciden bir delil ýa-ni İranyň parçalanmagy ýa bölünmeginden edilýän gorky. Alayda Türkmenistan garaşsyz boldy, o tarapda da Azerbaýjan garaşsyz boldy. Mesela döwletler we hökümetler we şonuň üçin şu İrandaky azlyk milletleriň arasynda da şolar ýaly islegleriň hem arzularyň döremeginden we şolar ýaly maksatlaryň talap edilmeginden gorkulyp edilýär. Belki tarapdan bolsa olary asimile etmek maksady olaryň itip gitmekleri. Ondan başga bir zatda ilki bilen mesela türkmen dili barada şu wagtda hiç bir mümkünçilik şolara berilenok. Iň bäsinden ýa-ni esasy kanunyna türkmeniň öz dillerinde ýa-ni mektepleri bolmaly diýilse de, şu diňe kanun gözüne galan zatlar. Belki milletleriň hiç birisine şu zatlar berilmedi. Eger ýalňyşmaýan bolsam Azerbaýjanyň olar köprak bolansoň käbir zatlar alyp bildiler. Käbir zatlar berildi, emma olonga gaty gawşak ýöne ol Azerbaýjanyň köplen şaýy bolansoň we olar hökümete ýa-ni güç gudraty garşdyrylýar. Emma türkmenler sünni bolansoň olar çetde tutulýar. Köplen İran'da bol geçen zat aslamda da ol şaýyrçylyk edilýän zatlarym şoňgusy bilen edilýär. Şoňgusy bilen ýöredilýär. Ýa-ni integrasiýa diýen gurrun otady ýok. Ol aýdyşymyz ýaly eder şol maksat asimilasiýa, türkmenleriň öz kimligini, medeni kimligini ýa etnik kimligini öldürmek ýa dargatmak. Şondan başga zat da onky. Onu demirgazyk İran'da ýaşaýan türkmenler İran rejimi üçin hem milli taýdan hem dini taýdan wehim salýar. Rejim özlerine wehim hökmüne görýär olary. Sebäbi döwletiň mezhebiniň ýagny şaýçylyk mezhebine bap gelmeýär. Bilşimiz ýaly mänim ýaly etnik türkmenleriň dini häsiýeti, olaryň türklük milli häsiýeti hem İranyň parslyk ideologiýasyna da ters gelýär. Doğru. Edil şol aýdyşyň ýaly, ol tergeliýär we tergeliýär ýani elbet ol türkmenler şu wagtda çeli öýler biraki orta çykyp öz hak hukuklaryny o derejede belki milletleriň başga ýerde edilýär ýaly entek sorap bilen okla we munyň hem dürli delilleri we deslapdan şolar ýaly hereketler soralaryny ýa-ni öz ihtiýarlyk ýa öz erklik ýa öz ýurtlaryny öýler dolandyrmak barada ýöne İranyň elbetde içinde İranyň bölünmekde şol zatlara da ruhsat edilmedi. Ýa-ni şu wagt türkmen sährada ýa türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýerine köplenç ýokary orunlara getirilen adamlaryň hemmesi parslar ýa-da başga milletler. Şol ýerlerde de türkmeniň öýlerine ruhsat edilenok, eger edilse de bir awnyk-döwnyk wezipeler berilýär. Arada soňky planlaşdyrylmadyk sorak bolan ýöne İran türkmenleriniň arasynda separatist tendensiýalar barmy? Rejimiň ýowuzlygyna garamazdan İran rejiminiň gorkmagyna esas töredip biljek tendensiýalar barmy halkyň arasynda? Sizin pikiriňizçe, siz köp wagtdan beri Iran'da ýaşandy okuryň ýöne şol İran türkmenleriniň wekilleri bilen belki söhbetdeşip bolýansyňyz. Ýa-ni olar ýazatlar elbetde ýok däl, bar ýöne bir aktiv şekilde däl. Olar ýene aşakdan edilýän maksatlar bolmagy mümkin. Onuň ýene köplenç ýüze çykyp da ýörýär bir aýryşmak ýa İranyň bir separatistik hereketler boljak ýa diýip olar ýazatlar entek bolanok. Ýöne diňe şol Asam Respublikasynyň soňraky bolan zatlarda olar ýa-ni özerklik orunyna ýa-ni İranyň öz içinde öz ihtiýarlyk orunyna käbir hereketler boldy. O da şol wagtlarda basyp ýatyrly. Şondan soňra käm bir hereket bolmady we şu wagtda çeli edilýän zatlar hem diňe bir medeni jemgyýetçilik hereketler, ýa-ni öz kulturlaryny saklamak, medeniýetlerini saklamak ýa bir folklorik bir ähmiýetli hereketler başga bir zatlar bolmady we olary ýüze hem çykanok, çykyp hem bilmezler sebäbi türkmenler otada ýa-ni san taýdan gaty az. Ondan soňra intellektuallaryň arasynda ol derece käm bir pikirler ýok, bolsa da ony daşlaryna çykaryp bilen okla.